Şäher bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz, Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyrynyň esasy binalarynyň dowam edýän gurulşyklar bilen tanışdy. Garaşsyz baky bitirip Türkmenistan bidi watly Atmuradyň mekan ýeriniň bereketli bahar pasly bükün jögün tebigatyna gaýtalanmajak güzellik çaýdy. Köpet dağın eteginin üyedolşu aýratynlyklary bilen bir bütüg sadaşygy emele getiren täze şäkeriň binagarlyk keşfi bir ýerde şäker gurulşyk maksatnamasynyň üstünlükli amala aşyrlaýanlygyny eşgär edýär. Türkmenistanyň atgaran arxitektory Gahraman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Uradow hemde Arkadaş şäheriniň häkimi Mehmedow bilen bilelikde täze şäheriň mescidiniň çäkleri boýunça alınıp barlayan işler synlady. Ýolugry bir ýerde alınıp barlayan işler mescidin girelgeleriniň we minaralarynyň binagarlyk aýratynlyklary, gurulşyk işlerine ulanýan ferişteler we olaryň görnüşleri barada giňişleýin maglumat berildi. Gahraman Arkadagymyz asyrlar aşyp gelýän haýyrly işleriň künjogy hasaplanýan mescidin gurulşygyna, onuň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyna, aýratynda mescidin çäkleriniň arassaçylyk derejesine üren jogapkärçilikli we iňçilik bilen çemilişilmeligini aýtdy. Munyň özi bir ýerde alınıp barlayan işleriň Allah'ın öýü bolan kaşan binanyň derejesine we ähmiýetine alaýyk gelmegini üpçün eder. Bir ýerde mescidin esasy binasy bilen bir hatarda onuň minaralarynyň we beýliki urduş teskalarynyň girelgesiniň mescidin muzeýiniň gurulşyk işleri batı depkilerde dowam edýär. Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyrynyň esasy binalarynyň biri bolan mescidin gurulşygyny ulanýan ferişteleriň birikligine, gözi gelipligine zerur üns berilmeliler. Şuna amala aşyrlayan işleriň uzak geljege gönükdirilýänligi ünsden düşürilmeliler. Gahraman Arkadagymyz mescidin girelgeleriniň biriniň ýanyna saklanyp, bir ýerde alınıp barlayan gurulşyk işleriniň derejesine we girelgäniň birik aýratynlyklaryna bir näçe belliklerini aýtdy. Biri adamlaryň amatly gelip gitmekleri, girelgäniň derejesiniň awadanlaşdyryşy, degişi binanyň ähmiýetine kybap gelmeliler. Munyň özi tutuş toplumyň binagarlyk sadaşygynyň emeli gelmegini şertlendirer diýip Gahraman Arkadagymyz aýtdy. Bu wagtda özüniň üwit ünlülerini berdi. Gahraman Arkadagymyz ýolunda dowam edip, täze şäkeriň ähli çäklerine bolşýaly mescidin ýanyna we onuň howlusyna ekiljek bag nakallarynyň almy esasy seçilip alınmalydygyny, şeýlelikde bir ýerde ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy ornuny zerur tagallalaryň idilmeligini belledi. Bir ýerde oturduljak bag nakallary we dürediljek gök dolaklar mescidin keşfi bilen sazlaşmalydyr. Şol bu wagtyň özünde mescidin minaralarynyň gurulşyk aýratynlyklary we onuň daşynyň bedek işleri hemde gümmezleriniň renk sazlaşygy babatda ýurdumyzyň din wekilleri bilen maslahatlaşyp, olaryň pikirleriniň diňlenmegi wajypdyr. Munyň özi sogak işleriň bir jaý bolýan mescidin binalar toplumynyň bedek işleriniň milli ýörelgeleri we akrar edilen kadalary alaýyk bolmagyny üpçün eder. Häzirki döwürde Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna bina edilen deskalaryň taslamalary taýýarlananda ýerli tebigy aýratynlyklar nazara alınýar. Bu bolsa şäheriň çäklerine ýokary ekologiýa ýagdaýynyň saklanmagynyň esasy şertleriniň biri bolup durýar. Şu nukdaý nazardan mescidin çäklerine alınıp barlayan işler bükün jögün üýedolşy aýratynlyklary bilen utgoşukly ýerine getirilmeliler. Halkymyzda guryan döwlet, guruply döwlet diýilýäli, Arkadaş şäheri ýurdumyzyň ähli ajaýyplyklaryny özüne jemleýän ýene bir owdan şäherleriň biri boldy. Bir adamlaryň islegileriniň hasyl bolýan maksatlarynyň murat tapýan ýeridir. Halkymyzyň taryhyň dowamyna bina gallyrmagyň nusgulyk mektebini döredenligini belläp, Gahraman Arkadagymyz häzirki döwürde pederlerimiziň dünýä nusgulyk tejribesine dayanylmalydygyny we olaryň täsir tehnologiýalar bilen utgoşukly alınıp barylmalydygyny aýtdy. Bu bolsa ýerine getirilýän gurulşyk işleriniň iň kämil derejede alınıp barylmagyny şertlendirer. Şol bu wagtyň özünde hormatly prezidentimiziň taşryklaryna laýyklykda ähli gurullarda bolşýaly Arkadaş şäheriniň gurulşygyna sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmalydygyny belläp, Gahraman Arkadagymyz mescidin gurulşygyna ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň we meýilleşdirilen işleriň bellenlen möhletlerde tamamlanmagynyň mühim wezipe hökümine kesgitlenenligini aýtdy.
Şunun bilen baglanykda täze şekerde durmuşa geçirilýän giň göçerli özgörtmeler arkadaş şekeriniň gözelligine gözellik goşmalydyr. Bu işler şeker ilatynyň bagtyar durmuşynyň bir karar bolmagyny üpçün etmeliler diýip Gahrman arkadagymyz belledi. Bu wagtda özüniň digerli maslahatlaryny berdi. Gahrman arkadagymyz täze meçidiň ýesaty girilgesiniň ýanyna saklandy. Häzirki döwürde bir ýerde gurulşyk we bedek işleri tazaşykla alınıp barlýar. Haza arkadagymyz meçidiň girilgesiniň toplumyň iň ähmetli deskalarynyň biridigini belläp, onuň bir ýere geljek adamlarda ýakymly täsirleri galdyrmalygyny aýtdy. Meçidiň ýesaty girilgesiniň gurulşygyna bolşýaly, onuň awadanlaşdyrylyşyna we bedek işlerine iňçelik bilen çemilişilmeligini belläp, Gahrman arkadagymyz täze şekeriň çäklerine alınıp barýan işleriň uluk geljegi nazarlamalygyny, olaryň geljek nesiller üçin nusholuk mektebe öwrülmeligini belledi. Bu wagtda özüniň bir näçe maslahatlaryny berdi. Şeýlekem Gahrman arkadagymyz meçidiň çäginde gurulşygy baty depkilerde alınıp barýan muzeýiň daşky bedek işler bilen tanışdy. Muzey gymmatlyklary halkymyzyň nesillerden nesillere geçip gelýän diýepleri häzirki günde hormaty prezidentimiziň başçylygyna munasyp dowam edýär. Gahrman arkadagymyz muzeýiň daşky bedek işlerine yerleşdirilen ýöz şekiller synlap, bu wagtda ýözüniň pikirlerini paýlaşdy. Bir muzeý meçidiň beýleki binalarynyň üstüne getirjek ýöz diska boljakdygyny belläp, onuň gurulşynyň depkillerini hasda güýçlendirmeligini we beýleki diskalar bilen bir katarda ýöz wagtyna gurulşynyň tamamlanmalygyny aýtdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şeheriniň gurulşy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow häzirki wagtda muzeý binasynyň gurulşynyň tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlyanyny aýtdy. Şeýlekem bir ýerde ýyl halkymyzyň ykbaly bilen aýrylmaz baglanşykly bolan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň manyly ömür we zähmet ýoluny degişli gymmatlyklary, şol sanyna köp ýyllaryň dowamynda berilen bir näçe döwlet we halkara sylaglary, foto suratlary, milli liderimiziň ýeti wekilinden çykan eserleri ýerleşdirmegiň meýilleşdirilýänini belläp, bu barada özüniň netihatlaryny bermegini Gahrman arkadagymyzdan haýyş etdi. Gahrman arkadagymyz bu mesele boýunça Türkmenistanyň ministrler kabinetine ýüzlenseňiz maksady laýyk bolar diýip belledi. Häzirki döwürde milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ötün tejribesiniň gutgoşmagyna bina edilen arkadaş şekerine dürlü maksatly binalaryň gurulşyklary baty depkillerde dowam edýär. Täze şekeriň gurulşynyň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilen deskalaryň taslamalary we gurulşyk işlerini ulanýan ferişdeleriň biriklik we amatlylyk derejesi häzirki zaman talaplaryna alaýyk gelýär. Bu bolsa şeker gurulşyk maksatnamasynyň diýişli derejede amala aşyrylmagyny we arkadaş şekeriniň dürlü maksatly deskalarynyň bir bitegi binagarlyk sazlaşygyny üpçün edýär. Soňra Gahrman arkadagymyz arkadaş şekeriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna meýilleşdirilen işler barada maglumat berýän şekil taslamalar bilen tanışdy. Bir ýerde arkadaş şekeriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna gurulýan deskalaryň bedek işlerini we durmuş maksatly binalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyna, şeker seýilgäkiniň çäklerine ýerleşdiriljek şekilleriň görnüşlerini, halkara çärelerini geçirmek üçin niýetlenilen binalaryň gurulşygyny we bedek işlerine degişli taslamalar we olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şekeriniň gurulşygy boýunça Döwlet komitetiniň başlygy Oradow täze şekeriň çäklerine gurulýan we gurulmagy meýilleşdirilýän medeni durmuş maksatly binalaryň we deskalaryň taýýarlanan şekil taslamalary barada giňişleýin maglumat berdi. Türkmenistanyň atganyň arxitektori Gahrman arkadagymyz görkezilýän taslamalar bilen içgin tanışyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzeltişler girdi. Arkadaş şekeriniň gurulşynyň ikinji tapgyryna bina edilen deskalaryň her biriniň öz bolşly bedek aýry tenlikleri bolmalylar. Şunu döwre wagtlyk, amatlyk, renkleriň tazaşygy bilen utgoşmalydyr. Bu işlerde her bir gurulýan deskanyň binýadynyň birikden tutulmalygyny, gurulşygyna iňen jogapkärçilikli çemilişilmeligini, iň esasy hil wagtda da dünýä öňlerine laýyklykda da ýokary görkezlere kybap gelmeligini aýdyp, Gahrman arkadagymyz täze şekeriň birinji tapgyryna bolşýaly, ikinji tapgyryna da sanlaşdyrmak meselesine aýratyn ünsçekdi. Çünki hormaty prezidentimiziň tanly intellektual eýiçligi ösürmek barada ýöňe süren başlangyçlarynyň ugralyp,
düwrewaplaşdyrmagyň aýry tiňliklerini, hyzgysanyna peýdaly we amatllyk, çeksiz mümkinçilik, yeňillik gel taraplaryny durmuşa ornaşdyrmakda kesgitli we anyk çözgüt kabul edilmeligini belledi. Bu işlerde binalaryň bedek işleriniň sazlaşygyna zerur üns berilmeliler. Şol buratyň özünde teýilgäkin we ulug ýollarynyň çäginde yerleşdirilmegi meýilleşdirilýän şekilleriň düwrewap bolmagy wajyp wezip bolup durýar. Soňra gahryman arkadagymyz bir ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradowyň we Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedowanyň gatnaşmagyna iş maslahaty geçirdi. İş maslahatyna Oradow ilki bilen hormaty prezidentimiziň we gahryman arkadagymyzyň ýakynyň gollug bermeginde Arkadag şäheriniň wekiliýetiniň Baku şäherine Azerbaýjan Respublikasynyň hökümet tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň ýylaty nokatlary boýunça maslahatnamasy bilen bilelikde geçiriljek şäherleriň bütün dünýä forumynyň 13-nji mejlisine gatnaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin gahryman arkadagymyza we arkadagly gahryman serdarymyza hoşallyk bildirdi. Baku şäherine geçiriljek şäherleriň bütün dünýä forumuna Arkadag şäheriniň ýeten derejesiniň akıllı şäheriň münasip bolan halkary güwennamalarynyň ähmiýetiniň degişli derejede beýan edilmeligini aýdyp, gahryman arkadagymyz täze şäheriň gurulşygyna ulanlan täzeçil tehnologiýalaryň sanly ulgamyň halkary giňişliginde mühim orna münasip bolmagyny üpçün etjekdigine ünsjekdi. Sanly ulgamyň mümkinçilikleri Arkadag şäheriniň ýylatynyň we idara kärhanalarynyň elektrik togy, TV gazy we suw serişdelerini erejeli peýdalanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Bu barada aýtmak bilen gahryman arkadagymyz ýyllara tejribe alşmakda mühim ähmiýeti bolan taparyň jemleri boýunça ýokary netijeleriň gazanyljakdygyna anan bildirdi. Şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadag şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy häzirki döwürde täze şäheriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna alınıp barlayan gurulşyk işleri, olaryň depkinlerini ýokarlandyrmak ornuna degişli düzümler bilen bilelikde edilýän işler barada maglumat berdi. Arkadag şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryna alınıp barlayan işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň, gurulşyklarda ýokary hil derejesini üpçün etmegiň mühim talap hökümine kesgitlenenligini belläp, gahryman arkadagymyz bir ugurda ýerine ýetirilýän işleri ýokary derejede guramak we alyp barmak babatda degişli işleriň iýligderli geçirilmeligini aýtdy. Soňra iş maslahatyna Arkadag şäheriniň häkimi Mehmedow täze şäheriň gurulşygynyň birinji tapgyryna 7368 maşgalany ýetlenlen ýaşaýyş jaýlarynyň bina edilenligi, ikinji tapgyrda bolsa 4284 maşgalany ýetlenlen ýaşaýyş jaýlarynyň şol buratyň özünde beýleki medeni durmuş maksatly binalaryň, orta mektepleriň we çağılar baglarynyň gurulşyklarynyň meýilleşdirilenligi barada giňişleýin maglumat berdi. Bellenşýäli ýaşaýyş jaýlary häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede injanlaşdyrylýar. Olarda amatly ýaşamak, göňüňe din jalmak üçin ähli zerur şertler üpçün edilýär. Şol buratyň özünde ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy we awadanlaşdyrylyşy şäher ýylatynyň isleglerini dolu gawat gelýär. Şeýlegem Arkadag şäheriniň açylan portatyndan bäri sanlyca ýyllaryň içinde bir ýerde bagtyar maşgalaryň müňlerçesi täze jaýlara göçüp geldiler. Müňlerçe iş orunlary döredildi. Gahryman arkadagymyz ähli amatlykları özüne jemlegen ýaşaýyş jaýlaryna ýylaty göçürüp getirmek işlerini dowam etmek we täze şäheriň bilim ojaklarynyň işini düwrewap guramak, şeýlegem bilim alýan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen bir näçe talip haklaryny giýirmek meselelerini hemme taraplaryny taýsa çemeleşilmeligini belledi we bu wagtda özüniň digerli maslahatlaryny berdi. Şunda biziň baş maksadymyz döwlet adam çüýünler diýip gahryman arkadagymyz belledi. İş maslahatyna Arkadag şäheriniň häkimi bir ýerde ýurdumyzda giňden belleniljek şanly senleri, Baýdak bayramyny, Konstitusiýa gününi we türkmen halkynyň bayramyny dawarlandyrmaga görülýän taýýarlyk hemde şanly senleriň guramaçylyk geçirilmegini baş maksat edilýän bayramçyk meýilnamalary barada maglumat berdi. Gahryman arkadagymyz ýurdumyzyň durmuşynda mühim ähmiýeti bolan şanly senleriň hormatyna gurulýan bayramçyk dawarlaryny guramaçylyk geçirmek, olara ýylat köpçüliginiň işen gatnaşmagyny üpçün etmek babatda degişli düzümleriň taýdaşykly işiniň ýola goýulmalygyny belledi. Guraljak dawarlarda halkymyzyň bagtyar durmuşy, milli gymmatlyklamagyda bolan ählik töýgüsi we ýurdumyzyň ähli gurulary boýunça ýeten derejesi öz beýany tapmalylar. Görünüşýäli häzirki döwürde Arkadag şäheriniň keşfi
tanalmaz derecede özgördü. Munun özü ýötüşlerin gelentliklerini tarap, bidi wada bilen anamly kadam urýan ýurdumyzyň ähli çäklerinde, şol sanna arkada şekerini alınıp barlayan işlerin we durmuşa geçirilýän şeker gurulşuk maksatnamasynyň üstünlükleri besenýändiginiň nowatdaky beýanydyr.